Ortaçy adam köşe bilen öz günlük aladararyna başary bolup ýerek barýan wagty bularyň hiç biri onuň känüsini çekmeýär. Ýöne asalym durup töwereňe seredende görýän zatlaryň hemmesi dizayn. Yer dizayn näme? Köp adam ony bedeg diýip pikir edýär. Ýöne ol düýünden bedegde. Ol has başga zat we durmuşymyz üçin ören gerekli zat. Dizayny düşünmek üçin ilk onuň näme iş bitirýänini bilmek gerek. Onuň näçe uğru bar, olar nämeler? Biz şolar bilen tanışmaly. Muňa ilk şäherden başlasak iň dogry bolar. Şäher. Ol şäher planlaýjylar tarapyndan dizayn edilýär. Olara urbanist diýilýär. Olar boş ýerler nähili ulanmaly ony. Ýerde jaýlar gurulmaly, ýerde park bolmaly. Ve şolar ýaly şäherleşmädäki planlamalary urbanistler edýärler. Bir ýeriň adaýlaryna biz ol ýeri özüne mahsus bolan arkitektura bilen gözegine getirýäris. Elbetde olary arkitektorlar dizayn edýärler. Arkitektorlar hemme tarapdan ýaşamaga, işlemege, komfort we estetik taýdanam göze ýakymly jaýlar dizayn edýärler. Köpüňiz maşinalaryň motoruny tiýdigine teredýär. Ýani biz maşinanyň injenerçilik tarapy bilen has kän gyzyklanýar. Ýöne maşinanyň konseptini döredýänler bolsa, injenerler dälme, dizaynerler. Olar maşinanyň daş kesbini, içini, karakterini, auditoriýasyna görä işläp dizayn edýär, önümçligi taýin edýärler. Atleşik brendler özüniň nämesi bilen tapawutlanýarlar. Elbetde dizayny bilen. Muňa bolsa fashion design diýilýär. Fashion designer sarp edijiniň islegine ýa-da özüniň kreativ garaýşyna esaslanyp moda akymyny döredýär. Siz televizorda, Instagram ýaly programmalarda sereşdirip ýören wagtyňyz ýa-da ýol ýüzüne gidip barýan wagtyňyz reklam ekranlaryny gymyllaşyp böküşip duran tekstler kän görüňiz. Ine bulary motion designerler edýärler. Ýepin eskasy hereket halinaky grafika motion design diýilýär. Sağlıkda hedledip oýnan parklarmy ýadyňyza düşýärmi? Landschaft designerler şonuň ýaly gyzykly çağlaryň oýun meýdançylaryny, owadan parklary, botanika bagy ýaly seýilgählери we her türlü emeli peyzajlar dizayn edýärler. Radiolar, magnetofonlaryň ýerini JBL Beats ýaly speakerler aldy. Ýönen haşol öňkü magnetofonlarym, täze speakerlerim oýlap durmuşa geçirenler dizaynerler. Oňa önüm dizaynny edýär. Şu misallarny görüşmek ýaly dizayn hiç wagt şol bir durkunda durmaýar. Adam özgörýär we adam ulanmak üçin at ýeňilleşýär. Kitabın daşına seredip baha berýäňizmi? Ya da şokolad alanyňyzda daşynyň dizaynını öňerýäňizmi? Ula ihtimallyk bilen hawa. Daşynyň owadanlygy beýnimizde şol predmet barada gowy täsir oýarýar. Grafik dizayneryň işi bolsa, şol owadanlygy döretmek bolup durýar. Käbir telefonyň içine düşünýänçä çyndanam ýadap edýär. Munyň sebäbi şol enjamyň erwet edilen ulanjy interfeýsi. Ulanjy interfeýs gödöwre aýdanynda adam bilen kompýuteriň arasyndaky aragatnaşyk. Elimizdäki telefonyň ýüzündäki elementleriň hemmesi interfeýs dizayner tarapyndan edilýär. Muňa UI we UX diýilýär. Biz durmuşymyzyň 87%-ni binalaryň içinde geçirýäris. Olaryň dizayn edilişi şondan biziň özümiz duýuşymyza, häsiýetimize uly täsiri bar. Interior dizaynerler öýüň iç keşfini dizayn edýärler. Öýüň komnatlarynyň başlap diwarlaryň reňkini, mebelleriň materiallaryny şenli interior dizayna girýär. Görüşimiz ýaly dizaýny bir sözle aýtmak kyn. Onuň uğurlaryny bilmek bize ol barada giňişliň düşünje berýär. Bulardan çykarmaly netijemiz şu bolmaly. Iň başynda aýdyşmak ýaly dizayn bedeg däl, ol döretmek we iň wajibi hem dizayneryň durmuşy bet nişanlyga garşy görüşdir.